Vektörü düzücülere dağıtmağa değişli mysala garalyň. Goý bize 3 sany vektör berilen bolsun. Olaryň her biriniň uzuýlygy değişillikde a deňdir 3 metr, b deňdir 4 metr, c deňdir 10 metr we olaryň arasyndaky burç zeta 30 grada deň bolsun. A vektoryň x hemde y düzüçsini, b vektoryň x hemde y düzüçsini edil şonuň ýaly c vektoryň x hemde y düzüçsini tapmaly bolsun. Onda onuň üçin ilki bilen a vektoryň x okunan bolan düzüçsini tapalyň. A vektoryň x okunan düzüçsi. Bu vektor bu koordinaty okunan a vektor x okun üstüne ýatyr. Onda a vektoryň x okunan düzüçsi a vektoryň x okunan düzüçsi ax a vektoryň özüne deň bolar. Ýagny x okun üstüne a vektoryň özü ýatyr. Ýagny ax düzüçsi a vektoryň öz uzuýlygyna deň bolar. Emma a vektoryň y okunan düzüçsi, ýagny oňa perpendikulyar bolan düzüçsi nola deň. Ýa-da başga söz bilen aýdyranda a vektoryň y okunan kölegesi nokat dolupdurýar. Ýa-da onuň y okunan düzüçsiniň uzuýlygy nola deň. Bu basy boldy. Edil şonuň ýaly b vektoryň x okunan düzüçsini tapsak, b vektoryň ucundan x okuna perpendikulyar göňçüde geçirýär. Başlangyjynda ýa x okun üstüne ýatyr. Başlangyç nokady başlangyç x oku bilen kesişme nokady bilen b vektoryň ahirinden x oku indirilen perpendikulyaryn kesişme nokadyny biriktirsek, biz b vektoryň x okunan düzüçsini alar. Onda gönükmäniň c soragyna jogap b x okunan düzüçsi b vektoryň x okunan düzüçsi şu gönüşçüslikde b vektory kosinus zeta köpeltme kasyna deň bolar. Sebäbi şu gönüşçüslikde görünüşine göre burçun kosinüsü şu burçun kosinüsü karşı sepleşýän katetin bx'in kipeteniňde ýagny b bolan gatnaşygyna deň. Bu gatnaşykdan biz bx tapsak b kosinus zeta bolar. Munyň san wagty b 4'e deň. Kosinus zeta kosinus 30 gradus ýa-da başgaça kök aşagyna 3 gatnaşan 2 kök aşagyna 3 bulam takminam 2 kök aşagyna 3 san wagty takminam 3,46 deň bolar. Soragyň D soragyň jogaby ýagny b vektoryň y okunan düzüçsini tapmaly bolsa, b vektoryň ahirinden y okuna perpendikulyar göňçüde geçirýän alınan we şo nokat bilen b vektoryň ahirini biriktirsem netijede b y vektorlaryň b y bx b bu kesimler gönüşçüsliği emele getirýär. Şo gönüşçüslikdaky burçun sinüsü b ýagny gönüşçüslikdaky garşysynda ýatan katetin b y kipeteniňde ýagny b bolan gatnaşygyna deň. Bu deňlemi bu gatnaşykdan b y tapsam b köpeltmek sinus zeta bolar. B'niň san wagatyny hemde zetanyň bahasyny ornuny goýsam sinus 30 gradus sinus 30 gradusda 2-den nura deň. Bular gyskalyp netijede 2 bahany alaryn. Soragyň jogaby
S vektorun x düzüsini tapmaly bolsun. Onun üçün S vektorun ahirinden x oku olan x ahirinden x okuna perpendiküler gönçüzü indirmeli. Perpendiküler gönçüzü indiren ol perpendiküler gönçüzü x okunu iki noktada keser. Şol iki noktada biriktirsem neticede men s'nin x oku olan düzüsünü alarım. Şu yerde emele fi burç tapalım. Yazgın burçun şu taýdak yazgın burçun 180 asa deňligi üçin fi burçun S hemde B vektor arasyndaky 90 burçun hemde zeta burçun jemi yazgın burça ýani 180 asa deň. Olary zeta burçun bakasyny ornuna goýsam olaryň hemmesi 180 asa deň. Mundan fi burçy hasaplasam 180'den 120'ni ayırmaly. Mundan 60 gradus burç fi'nin bakasy gelip çykýar. Onu emeli şu yerdäki gönüşçüçlükde fi burçun kosinüsü sepleşýän katetin şol burçun sepleşýän katetin sx'in kipeteni s bolan gatnaşyna deň bolar. Bu gatnaşykdan sx tapsam s kosinus fi deň bolar. S'nin bakasy 10 kosinus fi 60 gradsa deň diýdik. Onu 10 kosinus 60 gradsa 2'den nura deň. Bundan 12 käbesem 5 jogaby 5 metr çykýar. F sorugyň jogaby S vektorun ahirinden S vektorun ilk düzüsü edil şoňa meňde S vektorun ahirinden ir oku bolan perpendiküläri indirsem kesişmen okuny bellesem S vektorun başlangyjyny biriktirsem men S ir vektor alan. Biz bilýäs şu ýerdäki emele gelen gönüşlük alýas. Gönüşlüğün bu gönüşlük iki sany gönüşçüçlükden durýar. Şu gönüşçüçlükde ýani gönüşlüğün garşylyk taraplary deň bolan üçin şu S bu tarap hem S ýerge deň bolar. Burçun sinüsü garşysynda ýatan katetin kipeteni bolan gatnaşygy. Bu gatnaşykdan men S ýeri tapsam S sinus fi deň bolar. S sinus fi S'nin bakasy 10'a deň. Fi sinusun fi'nin bakasy 60 asa deň. Onu hasaplasam sinus 60 gradsa 10 kök aşağı 3 gatnaşan 2 10 bilen 2 gysgal 5 galýar. 5 kök aşağı 3 8 bitin 166 deň bolar.